Alelvan güllerim kinedir ürkü, miveli bağlarım kinedir ürkü. Alta çıgılarım kinedir ürkü, dünya varlığının kımmatı toprağı. Altıcan, kuşluk çaya tayin oldu. Eğer içerinliysen bir tanecik çay demlep vereyim bağlam. Sağ ol dönü dayda, entegraktan çay. Ya şey değil mi? Sağ ol. Ol yanına oğlum. Arma verin koç yigitler, arma verin gödeller. Rahmet solu yağar, rahmet bolur toydur hedillik. Bolur toydur hedillik. 20 yaşa qaydıp gelyen, rahmet çeken altın men. 20 yaşınam görüttük, gepletme vurhanım. Hayır. Keyik, mehek kime terediyağı? Sana diyen keyik. Maňa diýäňiz mi? Bize işte adam diyemiz o. Leyli, uyneme mehek. Muradına yeter, uğrunda arvar. Kemal tapar sana akbalın bağlar. Asla yok verdik men, rızkılım gözlen. Hiç kime çektirmedi minneti toprağ. Alelvan güllerim kinedir ürkü, miveli bağlarım kinedir ürkü. Alta çıgılarım kinedir ürkü, dünya varlığının kımmatı toprağı. Berekella koç yigitler, berekella cigilim. Meyil namaz ehel kaldı, tombor koydur şagalan. Bolor koydur şagalan. Rahmet suyu koç yiğitler, yaraşığı bu meydanın. Aklamık ey ödül kıydır, ilşiği bu dünyanın. Rahmet peşinderi sen sesimi. Unçalak gül açar alkışlar toprak. Anlaşıklı rahmet mender aydıma. Sensin bu durmuşun kıynatı toprak. Sensin bu durmuşun kıynatı toprak. Sensin bu durmuşun kıynatı toprak. Ağay, mehek. Ho, agronomluydu seret. Seret de, aydımda aydaşını bir sıyınla. Sıyla diýmeň näme gyz? Mene onu tanamagam. Barsen bolsa öňüňi sene. Vay borlağı. Kulağına yigit diyen söz eştesi gelip çıktır onlar. Seresa. Hani geliveri. Hay. Gel men seni bir götüre. Ay berekella. Koyayım şu yerine, koyayım. Ay tüveleme berekella. Barın balıçıklar oynan, barın. Bar. Tüveleme.
Akgül. He, gel goňşy, gel. He. Akgül. Salam elik. Elik salam, gowmaýak diýlen, gel. Sagaman oturunmysyň? Şükür. Boljak. Akgül ýene. Hawa. Hani bir hangelli jan görünen okla. Okuq torp geleli bäri göremegem. Gözüň aýdyň diýejekdim. Ahe, şu geleli bäri işden ho giýjäň ýary gelýär. Ony agronom edip gelýärler. Ay bir gabat gelende gutlarsyň da. Akgül ýene. Bir okuq torp gelen bolsa, işe de yerleşipdir diýen. Inni oňdyňa aýagyny saýmak galýada. Şeýlemi? He. Ana şeýtden utarsyň. Ay hawa da. Şükür. Elimde uzadan yerime de yetip durlar. Şu mahal bara gidip qıylı kapyny kakaymalan bolsa da ýaýdanjak gumanymy ýokla. Şöyle. Ýöne şu kakasy saylan kärine bir ganimat beşistin. Halal aýlygyndan toýa gatanç getirsin diýip durda. Akgül ýene. Haw. Şwara. Hawa. Gapaşjak bolsaňyz, hol gaýraky köçede begli toqqanyň owadan akylly gyzy bar. Ödem tüýüz han ýyljany münasip gyz. O gyz okuly, suratkeş. He. He, okuly diýsene. Agyz. To. Bu ýaşdan soň men okudyp, bilim berip otursa ne hil borgy? Akgüli okutsa okud oturda. Ziyan etmez. Barıdır senden sina galjak men özüme. Koysana gyz. İýdiň emmesini. Ay sen wara. Vay ılga bay yetýär. Agay nähek getirip oturşy. Ay bolak. Uy qıylar Agay agyr däm. Agay men oýun etdime? Ol agyrda. Uy men biziň suratny çekerde. Dogurdan. Salam aman yellaga. Oho, urunun miydin? Hawa gowy. Şu zatlarmy häzirlikçe şu ýerde goýarmyna? Goy, tuveleme. Tura çeken kurulunum ýaryndan aýran gowy gyýdym. Bu çeken suratlam men. Häzirki ajaýyp döwrümizin şaýady aman yellaga. Özüm bu tarih. He, tarih diýsene gyýdym. Gaty dogry aýtýan, tarih ol, tarih. Aman gellaga. Başlyk hemmäňide düşölge ýygnanmalyýa. Oho, ýany işe başlamadyk may, ona hemen çakılı. Ay ona bilmedim aman gellaga. Ýygna geçjäge diýdi. Wah. Gyzlar! Yigitler! Mehek! Hemmäňiz düşölge ýygnanmaly. Başlyk ýygna geçjek diýe. Gelin! Nähek sen bilmele. Başlyk ne üçin çağırdy kady? Men niýeten bilen gaý? Dogry ne bolna gyzlar? Ýok, bilemem. Vay. Sen bilmäsin bilsin gaý. Şu Nurbertjan ammara tüýz gerek wagty ýanyna baryp Nurbertjan dogon kärine ýermin käbir ýer arryk azot gerek diýdim boş goýlaryny ýöne şo wagtlar muň ýydyryp görseň dile geçseň ýüzü gapgaradyr görseň gapgara näme işlesin edil azot ýaly duwak maňa tegmeli bolsa 2 pay berilen ýalay
işten soňra Men ýapakda ýygymda ellerim bir ýerde Mene goýarýan. We gyllar aman ýylaga. Salam aman ýylaga, gowmy ýagdaýlar. Aman ýylaga. Salam. Aman ýylaga, öň bagşy bolupsyň diýeşdik. Çynmyşy? Ve yeýsenler. Meninle aman ýylagymyz döni daýdany öz aýdymlary bilen özüne benedikdir. Yeýsenlermi? Men aýdym-aýdymda bilbiller senin tapyp goýýar. Vay toğu. Maňa bir zat diýýärmiň. Eşitmezdi-dämi? Kim eşitmeli? Döni daýdyň maňa elmidi ama öwňän bitýär-de. Vay aman ýylaga. Han geldi. Başlık yeni yığınıp seydi olayım. Yine bir kerdeli gayet çok uydunuz. Aslı var da. Salam. Ay men. Doğru aýtýan men. Aman ýaşullara çaýyl teýinmi? Ýaşylyň çaý ýetik. Sen nahar soruň uğrunasın. He, bolýar. Halanlarına yol verin, bir yana çekilim. Häzir başlyk ýaşyldan etjek. Kimin ýeňjegi han elden. Onu gapan çözer. Ýöne, alym başga da bir zat aýdýa. Alım bilim diýen bolup sen toqahan kan okuma ho. Şu göwreň bilen beýniňe ýetýänçe okanyň ýoly ýitip gider. Eýdi bu wagtyň biýga giderenden oňsy eliň gawardy ben. Meret kulağı. Mundan meter gawardyk näme? Bu aýalary demire döndürjekmi? Görün ha, gör. Teret. Edil pilin sapyaly gat-gatydyr gördüm. Ýygynyňle tagaply. Aýdan toqahan dinleýän. Lakamym tokgo bolsa-da bu kellede size öwredere entek nama kändir. Asmandan inýän nurda hikmet barny odalam özüňiz bilýärsiz. Bir ýagýan gar ýagyşdy. Belli bir derejede mineral hem organik dökünlüň ornuny tutubilýän mikro elementlerken şoň üçin Dogry. hatyl ýygynyň gowaçanyň. Bir gününem gizikdirme. Derrew çöpüni çapy bermeli. Yerinem tiz şüdügerlemeli. Şunu mene öz daýhançylyk tejribemden bilýän. Şuna dogry aýdýar. Dogry. Kurbany etdiğim melde toprağın iyisi dağım keramatlay. Burnuna tutun. Günün soğun iyisi gelip duran mı? Dökünün iyisi gelmeyen bolsa, diýmek sen bu toprak ağlansın aman geldi güwede gapan ağa. Onsaňam haw. Heýem gün bilen suwda dur iyisi olarmy ýa? Olmam, isaklar. Sen Nurberdi burnun dökünün iyisinden başga iyis almayan bolmaly. Bu edip demeňiz zor. Günne suwda iyis barmy ýa ýokmy ýaman gowulersiň. Beýligiňe düşýäli. Wagtly wagtyna ekin nolanşygyny geçirseň, sen dökünün geregem bolmaz. Ana dogry. Meni halyp gepýärsiňmi döner paýda. Bil goň kinesegen derrew ýazlar gider. Ýönen ha şu goýnuny ekin bitirýän meleýer bar. Soň döküni ýukarak bolsa, sirmi bolmalsyndan yüzley bolsa, suwy kemter bolup daýhananyňa tuwerse, ana şol hatadyr. Zin. O gelir. Ýaşylyň aňyrynda duran. Täze agronommy? O edil özi. Ha näme? Aýola ýöne. Kim olaýan? Baba semse. Ha? Ola Martym Mugolumyň ogly. Aynim. Hani yaşlıların yanına gel bakalım. Gel. Hani bir basaka desenden basacak. Ne oluyor hangi? Kolun yorun meydanına bıraktırası inlap yerdim. Dur. Aman geldi öyle kapanağa. Yer agronom göwnüň yetdimi? Hawa. 30 hektarın 3'ten birine ekilen. Hawa, özüm 3 ýyl bolan yorunca şol. Öňküler yorunca ekseňem doýuraryn, sökseňem doýuraryn diýenmiş.
Güýz söküp ekin dolanşygyny edip. Ýygyndany mene pak tekçi. Dur, beýle tokkoy. Emme aýtjak zatsaňy bir wada aýtjak bolup durma. Demini dürse, hany sen aýt. Paýta, buğday, yorunjap, ekin dolanşygynyň hasyla täziri näýli? Öň bilýänem bolsak, sen agdyndan neçe aýeldiýär? Han bilýän zadyň aýdany? Hagdy sar oğlan. Ol ýaşullar ýaly. Aýaty gabaryp toprak depelek giden adamlar o. Ýüredere näme täzelik taparka? Mene bilmedim. Bilemem. Hey senemi. İlki dinlerler. Soň netije çykararlar. Hay mana. Ol muňam tejriben görkezýär. Bir ekiniň ýygyder ekilmegi ilki bilen zerur madalan adalmagyna getirýär. İkinji denem öz köküniň bir näçe ýylla toprağa çüýründük bolma netijesinde ýygyder ekilýän ekiniň köklerini deherlenme mele getirýär. Dogry. Üçüncü dönem toprağın dıkılmadylыgyny öredýär. Şeýdibem suw geçirjilik, buğurjylyk hemem howa çalçygam yaramadlaşýar. Suloglan suwun keterçe, düýün keterçe jik-jik öwrek diýäm ýa. Akyl ýaşda bolmaz, başda bolar diýen gepi eşitmänmidin? Gowsy diňle, şol ekiniň keselleri, ziyan keşleri durnuklygy peselýär. Bir ekiniň köp ekilmegi oň özüne mahsus bolan hapa haşal otlaram köpeldi. Şoň üçin hem ekin dolanşygy juda wajyp. Ýaň ýorunja diýdiňiz. Eklenine 3 ýyl bolan ýorunja meýdanyň her gektaryna ortaça 300 kilogram azot toplanýar. Sürlen ýorunjanyň ýygyna kök ganlary her gektarda 12 tonna töwere bolýar. Şol köklerin toprakda uzak ýatman çüýrep iň gerekli dökünlere urilýar. Ýorunja ekinlere ziyan berýän duýullaryň azalmagyna üçin edýär. Adamlar, hani ýoş razyk bolalım. Agronomy işleýişiňem, gürleýişiň ýaly ýokda bolsun diýip saklaýalyň şu ýerde. Dogry aýdýar. Dogry. Birinciden ämen teklifim bar adamlar. Bätleşik yglan etjek. Biz ýaň maslahatlaşyp el bilen paýta ýygmakda. Birinji gyýdlaryň toparyna ýol başy edip mehek gyýdymyz belleýär. Siz razymy gyýdlar? Eger razy bolsaňyz, ikinji paýtaçylyk toparyna täze ýygdymyz agronom Han ýelliğini belleýär. Bätleşdi her toparın ýygan paýtasynyň kilesi arasy hem adalatly bolar ýaly. Kapançagany, ýagny ol neme ady näme şo? Aman geldi gol kapanağa. Ha, aman geldi gol hırtmanağany belli. Yani adil ýalňyş. Uladyk bolayda. Öňüme adil köp görtürdük boli. Ýene bir ad koşuldy. Han diňläliň adamlar ýoşrak bolun. Ol neme aman gellaga. Adyňyz uzagyrak bolan soň aman ağa diýip ýyllasak bolmazmy? Bek bolar başlyk. Ya sizin adı köp bolar diýip şu oglana dakkazaşmy. Tawşyryk düşürüklümi? Düşürükli. Bolýar. Adamlar. Hormatly prezidentimiziň daýhalary hakda. Umuman agresenaga toplumyny tutuş düýpli özgörtmek, üýtgedip gurmak hakdaky soňky kara çözgütler bilen bagly meselege çaýlyň onu. Sebäbi ol göskönüp bize degişli. Sağ olsun arkadağımız. Yer hak eylerine kavuşulmak hakdaky bir asır, ýagny 99 ýyl. Uzak möhletleýin kärendesine berdi. Daýhan ağa. In gayrat etdi, birin bekrak kuşap, işledi baýa ber. Şeýdip döwletem baýet diýdiň üçin. Şunnuňyzmy? Düşünnük. Adamlar, bizi etrafımızın medeni döýüniň bagşy saganlary gelipdir. Günörte çaýyna çykamyzda aýdyta diňläli. Häzirlikçe işleýişiňiz bilen bolup berin. Barmy? Yürüň.
Hiç verdadi isrip etmeli ol. Her verdadım öz vakti ol ya. Hatılam näme? Vaktında yığnatan gowy. Hawa. Doğru diýär. Aha, baba çemse de geldi. Nemelay tapar gella. Ha, yer baba. Getir tapar yalla. Hüş hov. Geçersen ağa. Neme arada biri daşary ýurtda täze bir enjam çykypdyr. Adamlaň doğru ya yalan sözlerini bağdavat kesipleýärmiş diýdi. Pähäy, kişä gurlady. Men ol enjama 40 ýyl mundan öň öýlenip goýdum agary. Ha, bildim. Gelnejem mağaradaýdy. Doğru aýtýan. Solardan doğru bilýän ýok. Öde. Eýertme ýaşuň be. Aýtdym. Oha, uçuk gelli kepleri, ellerini depteri. Doğrudanam. Howay, täze agronom. Mahtum oğlum oğlu. Han geldi. Edilödü. Üniversite tamamlap geleni yapdan oğlu. Eyyam onu agronom edip iş alttırlar ay. Owa. Näme? Alman näme? Ay öne diýdim de. Diýme. Ay bolýaho diýmen di. Gel bakar tepde agronom. Gözüň aýdyň diýeliň oňa. Ýoluňa göz dikip oturandyr şeýle. Hey babam diýene. Ben şu traktoryň tırrlygyna gulagyny aptyryp köp zaten bir habar galýar. Bu. Awa. Bir eli diploma yeken. Büyük ýigitligiň geljek bilýän. Gullugy ýeňsäten ýigit bir depe gulagyny gyldyryp beren çağtaşlagalaryny başlaýapsynmy? O niňe dogry. İlkülene ho gowaçy meýdanyna kypata ýygýanyň ýanyna dowlandyran. Ay tuwalama. Bir işem değil öyle. Ay, eheninden ağlar. Ne jüri agronomduğunu. Tuvaleme. Boy derek yani. Yukarı bilimliğinde gözler düşerliğinden hayfi bir aşık olmadı diye. Anha özümüzden üniversitede tamamlap gelin günüm. Ovan men gıyırları diplom olacak bahanası bilen akkanları görmeyene gelýärler. Oy hanay valla. Sawal tamakıyla ödükleri yaltıpatın yoktur ayten. Sudan çıkan kızıl ince kalsum malak getirilen yar ol. Esselamu aleyküm yaşım. Wa aleyküm esselam. Gel. Otur ol. İyisin ilerik. Avra bilen işlemek nesibesinini. Kesinden Kemal tat. Kärün gowsur topragy istamak. Bereket topragyny kysymdan ýaly bolaýar. Kaptalyňdanam akyp ýoldaşyň bolsun. Gefem tapaýy araýşy. Sağ olun ağalar, ýaşy sözleriňiz üçin. Doğru da haw. Öýlenmeli wara biýükden. Hani iyi swasy damak diýipdirler. Ağacı çay içimedi, etil ağlayalıklı süpürlenýär etdi. Öňüm biri hanlaryň içinde haýdy han gow diýip sorapdyr. Sonnasy baba çemseýäli bokurdogyny ejidleriň biri Destirhan gow diýip jogap beripdir.
Ya, yine çüyledin ay tapar gel ağamını. Ben buradan. Uy yoksa da. Ol Qovaçal meydanın aňyrtyndaky. Ýygylan buğdaýly meydan kim sürýär? Şo klas bedewim bilen özüm sürýändir inem. Atagyň tekiligi nädir sagym? Men dogrymy aýdaýyn. Ýöne siz gaty görmäň. Ekişden öňkü sürmeň ýyzy beýikli pesli bolupdyr. Beýle bolanyň hasyrlygyny da beş ýedi törmeçelli yaramaz täsir bolýar. Suwum endi gan düşmeýär. Neme däýinim? Bir de men şu kärde bir uny işlem yok. Epes ýyl bäri sürümde bolşuny öre bol bermen orada. Onsoňam yer gatap bar ya. Näme? Joýan içinde uly kiçik edeklerim bolup bilýär. Wah agam. Bezerde de kultaň düşümi deň bolmazda şoňçy. Käbir ýer çuň. Käbir ýer ýöne dyrmyklan ýaly bolýan soň. Ay şonu da yer bereketlidir. Hasyl bolarlar. Toprağa hyzmat etmeseň, o seni meklemeýe özünem. Bilýänsiňiz, hormatly prezidentimiziň owa hojalygyny ösürmek üçin döredip berýän mümkinçiliklerini, ähli tehnikany döküni elimize taýin edip berilenden soň Dogry aýdýan. Başarmasak, bahana tapsak, onda bizden daýhanam bolmaz, mexanizatorum. Hey Allah. Bolýa agalar. Sağ olun. Men biraz ekinik için aýlanjak. Bar inim, sağ ol. Ýa-da sağ ol. Ýyşiň ösürli. Yer baba. Ol gidip baryan agronomyň äheňi nenen gördüm? Bäh. Aldyradyp barýara ýöre. Bilime ýeti o. Ay käbir ýerlerine meňem pesindim oturamak. Ay bolmasa näme? Täzeden geçenli orada. Bäh, baryp ýerite ýerleri barlaşyn diýsene. Agronom da ol. Ýyşoň. Bir ýeriň kärini kim? Aman ýerli Uly gapanagan kärinli ýeri. Vay, bo. O ýeriniň sürülmäligi näçdäýse öňünde döwdürsin. Boy gyýytka bolsa da, o çatyň ýöneli galal näler ol. Ola dogry. Göz ağır fiyal bolup nirden çykdydy? Armada mehek. Bar bol nowat ýegen gelin. Bärläpsiňle eýgilikmi? Ay hawa. Ola tüz paxta meýdany bolupdyr. Mehek tuwlemese hakyky suwat geçekenin. Ay boljak özi. Meňem suwatym çekip bilermi? Hawa, näme çekmen? Paxta ýygyp ýören çekäýerin. Yok, yok. Oýa war mehek. Odalam nädik çoraň bahana tapsa isimden uljak gotdy. Gowsa oňay. Nädik şeýlede. Ay bu nädik çoraň diline düşen özüň bolmaz. Onsoň ol bir gün näpdegip gülüp ýörer. Ola dogrudyr. Haçan utarýan işini. Jaňaday. Ýygyňdan ulagly gelip balk gider. Yok, nowa, sağ ol. Owa daşdela, özümjik bararyn. Heret ýagdaýyňa gerek bolsa jaňaday. Bolam divana, bir sevdaya düştüm, könglim pervana. Sen derman sevgine yetmez bu
yaşasan gelemem sensiz boşmana. Men yarıma kolay yarım başmana. Olduk seyenim gönlüm mal sana. Yaşayar kan senin sevin bilen yar. Nede? Ağay, kim kawo senden hoş sözlerini kıskan ya? Madama pişik ýaly gelende bildirmän gelýänleri. Ýöne aýdyma hinlenädim de. Ağay, mehek, kim gyzo ýanyndan ýanky? Ya aşyk ýegdiňmi, he? Ýokla. Aşyk nämiş desin, nowat ýegenler. Wi, nowat ne? Hawa. Gaýsaň jaňa-da ulagly gelip alyp gidermidi. Wi, mehek. He. Şu surata öğrenip odan çekirsin. Sağ ol. Uy mehek. Hemmeler qaytyp bar ýara. Sen bolsa şo surada güýmep dursun. Ay. Agy sen qaytmak niýetinde ýokmy, he? Şu suraty dolugy toraýsam diýen. Qaytmaly öze. Ýöne men pikirimçe bir zada ýeten okşy suraty diýip kellem şoňa edipdir. Sen geleniňem duýmandym. Mehek. Kelleň ýerine dura. Aşk ýigdiň gözlerini eýletem diýip. Ýöne içki pikir guşuň. Haýsy ýerlerde pelpellep ýör. Şonu aýtsana sen. Ýoksa sen bu oý pikirin bilen mara? Sen birden ho dağlara tarap, Mejnun ip gygyryp Leyla öwürlik gidip berseň näçe? Goýsana, bar gaýdy bersen men özüm bararyn. Yer bolýa Leyli. Leyli. Mejnunyň garaşýa. Ine dost, buyurayım şuna bitirdim. Alınğa bir deste çemeni, gitti qoğuşur, söýgü de sen yeňene. Bar dost. Altyjan, şuna oňaraýdym. Hanonda men baraýyn. Bar da howuny beýtip aljyrap durmady. Ýaýdan durma. Alçan suwaşma bolmay. Oho, Gülýaly, näetdiň aýmuny? Bar. Neme? Alt sen bir görnäými ho? Sen görnseň bar adamyz bir köpük bolar. Bolýa. Näetdiň aýmuny? Barda howuny barjak bolsaň. Bolmasa äçe meni özüm ertip berýän. Hanyň lugratdy diýen. Bolýa ho dost. Ine gitdim. Barda. Bar ho. Ya, Alty. Ton ýanlay men gowy barmaýynla. Tonma. Bar. Neme ol? Vay, näme gerek? Mehek, bağışlan. Korkursun da etmedim. Salam. Näme gerek size? Bar gitsene, daş etsen. Bir göräýsen etjek. Towa. Bolup durşuňyz nähili? Bar gitseňiz şu ýerden. Çekinme. Men bu gülü ýörite siz üçin aldım. Gülüň men näme deýin? Başyma ýapaýynmy? Neme ol? Bir deste canlı jawulla. Bolanda näme? Mehek. Towa aýrylsan oglan. Mehek, haýyş edýän. Alaýyn da şu deste gülü. Ýörite siziň üçin getirdim. Ak ýürekden haýyş edýän alaýyn da. Bar gitsene. Taptım gördüm gül verdim. Sen ýylgardyň almadym. Mene ýylgyramak. Desse gül verdim. Men ýalbardım almadym. Kepde geçti ay geçti. Bara janadar salmadym. Sen meniň südäli Towa özüň däli. Aşık kalbamadıma aydınlardan doğru git. Hey senin dom yüreğim duymama bu halı. Duymancık geçer. Mına oňardyň aý dost. Hany göreli, eremänim görsün gyýdyryw bulaydyma. Bar gitdiýän gülüňe maýar.
Kurban evi dağda men, yanım yaman odu men. Bir nadar salalı telbe bolyan yada men. Bolup geç, maňa näme? Salalı telbe bolyan yada men. Senin sedeli day parçası yalı. Besedin mi? İzima düşüp gelme. Aşık kalmadıma aydınlardan dolu. Hey senin don yüreğim duymam mı bu halı? Hey senin don olmadı diyen. Duymam mı bu halı? He, arzu ediver. Hey gidip bar ya. Yüreğinin howsalasy yatanok. Anyk bilýär ýigdiň söýýänini. Ýöne byzaňar zat başaranok. Ay mana oňormadyň aýdo. Ola gül almatdy. Almaz da bolmanym. Näme birinji gerek megulliýeniň bilen alyp söýýänip gidiberer öýtdiňmi? Beýdi beni gözüme seredip durma agaç çugdan ýaly bolup. Düşeňmi? Hey, zatyň alyna ne? Ýör. Ay borda.